Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleyijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 11-nji marty. Hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Praga'da studiodan men Ýowşan Annugurban alyp barýaryn. Hormatly dinleyijiler, bu hepde Azatlygyň web sahypasyna Türkmenistanyň bir sagatda howa syzyrýan metan gazynyň 67 milyon awtologyň howa goýarýan hapa gazyny deň bolanyny barada habarymyz köp okolly. Ýetirim bolan Omurgulyň we Garaýewiň Türkmen hökümetiniň sözlerine görä öýlerinde oturanyň barada habarymyz hem okuwçylarymyzy gaty gyzyklandyrypdyr. Şeýle-de okuwçylarymyz Türkmen wagtlarynyň harytlaryň wahalarynyň prezident Berdimuhammedowyň azyk harytlarynyň gymmatlamagyna ýol bermezlik islegine kulak asmazlygy, Türkmen awatda narhlaryň 40% çenli ýokarlanma barada habarymyzy köp okapdyrlar. Birleşen Ştatlar, Türkmenistan, Russiýanyň we Hytaýyň yaramaz täsiriniň öňüne gowuşgansyz. Mari Türkmen awat ýoluna helak bolanlaryň arasynda er aýal hem mardiýan atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okalanlaryň bäşligine girdi. Hepdeniň jemininiň liýarsyňyz. Öňkü ekolog, hukuk goraýjy Farid Tuhbatulynyň sözlerine görä, Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi ýurtdaky ekolog howpsuzlyk üçin hem jogapkar bolup durýar. Mysal üçin, biziň Milli Howpsuzlyk Ministrligimiz bar. Olar häkimetleri goramak bilen meşgul. Ýöne meniň düşünşimçe ekolog howpsuzlyk meselesi hem olar üçin birinji orundaky problema bolmaly diýip Tuhbatulyn Azatlyk bilen söhbetdeşliklaryň birini aýtdy. Türkmenistanyň soňky 10 ýyllarda suw deskalarynyň sanynyň çykanlygy, şor suwlaryň, şol sanyny ekrançylykda ulanylan hapa suwlaryň, newit gaz, himiýa senagatynyň howa ýetirýän yaramaz täsirler hem milli howpsuzlyk meselesi diýip synçylar aýdýarlar. Emma häkimetler bu meselelere derek raýatlaryň siýasaty goşulmalygy barada has köp alada galýany çalym edýär. Raýatlaryň siýasy işçiliginiň öňündäki hökümet gorkusy baradaky söhbete geçmezden öň Türkmenistanyň howany metan gazy bilen hapalamakda gazanan goşa durnak içindäki üstünligi barada kärdeşim Merdan Tariýewiň taýýarlan maglumatyny bilelikde diňläliň. Türkmenistanyň Hazar kenarynyň goloýunda we möhüm geçirjide bir sagatyň dowamında syzyp çykan diýany metan gazynyň müçböri 67 milyon uloň çykarýan zyňyndylaryna deň boldy. Bu barada The Guardian nesirinde çykan maglumatda bellenilýär. Türkmen häkimetleriniň ýurdun metan zyňyndylaryny azaltmagy aýratyn üns berilýändigini ynandyrmaga çalışýan pursady. Halkary ekspertler eýýäm ençim ýyl bäri Türkmenistandan syzyp çykýan uly mukdardaky bu gazyň tutuş dünýädäki klimaty juda yaramaz täsir etirýändigini duýdurup gelýärler. Britaniýa nesiriniň satelit suratlaryna salgylanyp ýazmagyna görä, gazalyp alynýan ýalgyç detgalaryndan has köp Amerikadan, Russiýadan we Türkmenistandan metan gazy syzyp çykýar. Munyň bilen baglylykda ziýanly gazyň iň uly zyňyndysy geçen ýylyň fevralynda Türkmenistanyň Hazar kenarynyň goloýunda hasaba alyndy. Bir sagatyň dowamında birden howasydan 427 tonna metanyň müçböri tutuş Fransiýada bir sagatyň içinde howa goýberilýän zyňyndylara deň bolupdyr. Bellesek iň ýönekä uglevodorod hemde tabii gazyň esasy düzümi bolup durýan metan kömürturşy gazyna garanda hem has güýçli parnik ýyldysxana gazy hasaplanýar. Metan atmosfera aktyrlanda onuň ýyllyk täsiri kömürturşy gazyna garanynda 80 ýokarydyr. Atmosfera goýberilýän bu gazyň ziýany täsiriniň barha artýandygy, onuň ähli parnik gazlarynyň özünde jemleýän ýyllygyň 25%-na jogapkärdygy hem nykdalýar. Maglumata görä antropogen, ýagny adam sebäpli emele gelen metan syzmalarynyň 40% töweregi, gazalyp alynýan ýalgyç teristleriniň gözlegi işleri, olaryň önümçüligi we transport sebäpli howa goýberilýär. Bu görkeziji 2000-2019 ýyllar aralygynda tas 50% artypdyr. Kairos Geoteljeris kompaniýasynyň saýatlyk etmegine görä, 2020-nji ýylda gazalyp alynýan ýalgyç detgalaryndan syzyp çykan metan gaz hadisalarynyň 1005 ýagdaýy hasaba alınıp, olaryň iň uly görkezijisi Türkmenistana degişli. Metan gazynyň uly mukdarda syzyp çykmagy boýunça hadisalaryň iň uly sany Türkmenistanda hasaba alyndy. Ol 184-de deň.
Olar akıllı giden ýaly ýelijir diýerler dip The Guardian nesiriniň maglumatynda Karis karhanasynyň wekili Christian Lelongun sözler getirilýär. Deňişdirme üçin aýdylsa, tutýan meýdany we ykdysadyety boýunça Türkmenistandan has uly Amerikada bu görkeziji 155, Russiýada hem 120 makalada Türkmenistanyň repressiw diktatorlyk rejiminde gazaly alynýan ýalgyçlaryň ölümçiligi barada az zat bilinýändigi bellenilýär. Emma ekspertler ul muktardaky syzmalary Sowet döwründen bäri ulanylýan enzamlaryň könülismegi bilen baglanşdyrýarlar. Geçen ýyl Bloomberg nesiri daşky gurşak ulumlary we teknologiýalary nesirinde çap edilen täze derňewi talgylanyp, Türkmenistanyň günmataryndaky 29 sany newit we gaz enzamy bejerilse, onda bu sewetin klimaty yaramaz täsirini epesli azaltjakdygyny belläpdi. Ykdysady girdijiler esasan newit gaz sewdasyna dayanýan we öz çägindäki gaz gorularynyň muktary boýunça dünýäde ilkinji orunlarynyň birini eýeleýän Türkmenistan, howa göwerilen ziýany gazlara barha kän jogapkar bolmakda tanqidlenýär. 2020-nji ýylda Amerikanyň kosmos agentliginiň, ýagny NASA-nyň älimden düşüren soňky suratlary Türkmenistanyň newit gaz infrastrukturasyndaky 10-dan gowrak ýerde ýokary derejede metan gazynyň syzmasynyň üstüne açdy. Ekspertler metan zygyndylar sebäpli klimat hilakçylygynyň ýakynlaýandygynyň anykdygyny, ýöne gözleg işlerinde satelitleriň rolunyň artmagy, şeýle-de güýçli täsir edici gaz bilen baglylykda hereketi geçmek üçin siýasy hyjybyň artmagy teretaply umyda sebäp berýändigini aýdarlar. 2021-nji ýylda BMG-niň howanyň üýtgemegi boýunça çarçuwaly konwensiýasyna gatnaşyjylaryň Glasgow'da geçen sammitinde adam sebäpli döreýän metan syzmalaryny 2030-njy ýyla çelini 30% azaltmak baradaky meýiller yglan edildi. Muny goldaýan döwletleriň sany 150-den geçse-de, metany has köp howa göýberýän Türkmenistan, Russiýa, Hytaý we Iran ýaly döwletler oňa häzir çelini gol goýmadylar. Ýogsa sol ýygnakda entek vice-premier wezipesini ýerine ýetirýän Serdar Berdimuhammedow ýurdun metan zygyndylaryny azaltmagy aýratyn üns berýändigini ynandyrmagy synançypdy. Emma sondan bäri 1,5 ýyl çemeti wagt geçse-de, Türkmenistan tutuş dünýäniň daşky gurşawyna yaramaz täsir ýetirýän metan zygyndylaryny howa syzdyrýan ýurtlaryň öň hatarynda agzalýar. Hepdäniň zemininiň ýartyňy. Durmuşyň barha gymmatlamagy bilen ýyratyň barha ösýän iş, gazanç talaplaryny kanagatlandyrmagyň urun tapmayan Türkmen häkimetleri daşary ýurtlara giden raýatlarynyň aň düşünjesini gödökçülükde saklamak tagallalaryny barha güýçlendirýäni çalym edýär. Bu gödökçülük odaly video düzgüniniň giridilmegi bilen daraldylan Türk çykalgasyna ýüdürýänlere degişli bolup görnýär. Sebäbi Türkiýede ýaşaýan we işleýän türkmen aktivistläriniň pikir düşünjesiniň täsiriniň Türkmenistanyň kynçylyklar gören we barhakän lapket bolýan adamlara has güýçli täsir ýetirmek ähtimallygynyň alad edilýär diýip synçylar belliýär. Türkmen Helsinki gaznasynyň çap eden maglumatyna görä, Türkmen häkimetleri ýurdun daşyna giden raýatlary ýurtdaşynda hem siýasatdan daşda durjaklyklar barada dilhat ýazmagy mezur edýärler. Bu temany kardeşim Gödel dowam etdirýär. Türkmen Helsinki fondy Türkiýe gitmek üçin wiza alan Türkmenistanyň raýatlarynyň polisiýa tarapyndan çagyrylýandyklary barada habar berýär. Adam hukuklaryny goraýjy bu guramanyň web sahypasynda 5-nji martda çap edilen habarda fevral aýynyň ahirinde Türkiýe baran bir türkmen raýatynyň ýagdaýyndan mysal getirilýär. Wiza alanymdan soň meni ýaşaýan ýerimdäki ýerli polisiýa bölümine çagyrdylar. Olar menden daşary ýurtda hökümetimizi tanqidleýän hereketleri we protestlere, internetde alınıp barylýan siýasy meseleleri boýunça çekişmelere gatnaşmazlygy öz üstüme alýaryn. Internetde ýerleşdirilen videolary tesvir ýazmajakdygyma we olaryň aşagynda like goýmajakdygyma söz berýärin diýip ýazmagymy talap etdiler. Diýip Türkmen Helsinki fondunyň maglumatynda özüni gadam diýip sanadan bir türkmen raýaty seçirilýär. Ol dil hatyny bermedik bolsa da şary ýurda çykyp bilmejekdigini belliýär. Bu Türk vizasyna bolan islegleriň şeýle hem biometrik pasportyny almak boýunça hof salanyň fonunda ýüze çykan nowatdaky talap azatlyň Türkmenistandaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä käbir vilayetlerde raýatlara pasport berilmegi toktadylypdyr. Beýleki vilayetlerde pasport almak üçin dokumentlaryň tapşyrylmagynyň möhleti epesli azalypdyr. Garaşsa Türkmen News neşriniň 27-nji fevralda çap eden maglumatyna görä hususanda daşaguzda hem marda raýatlar biometrik pasporty sorap migrasiýa gullugyna pasportyň
pasportyň möhletiniň gutarmagyndan diňe bir ay öňünden ýüz tutup bilýärler. Ozal pasportyň möhletini uzaltmak üçin 6 ay öňünden ýüz tutup bolýardy. Häzirki wagtda Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe barmak üçin berja etmeli ýene bir çylşyrymly talaby öz ýurduna gaýdyp geljegini kepillendirýän guwannama bilen bagly. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä adamyň ýygyna gaýdyp geljekdigini kepil geçmek üçin döwlet idarasynda işleýän adam tapmaly bolsa köpler üçin agyr mesele bolup durýar. Kepil geçen şahs hökmünde adatça seyahat etmek isleyen adamın garyndaşlarından biri bolýar. Ol döwlet idarasynda işlemeli we vizada görkezdilen wagt möhletiniň dowamında Türkiýe giden adamın gaýdyp geljekdigini kepillendirýän we notarius tarapyndan tasdiklanan hat bermeli. Kepillik hati bolmazdan viza berilmeýär. Seyahat edýän adam wagtynda watanyna dolanyp barmasa kepillendirjiniň işden kowulmak töwekkülçiligi döreýär. Türkmen Helsinki fonduna öz ýagdaýyny gurrun beren türkmenistanlyk adamyň pikiriçe bu pätkelçilikler häkimetleriň raýatlaryň ýurtdan çykmazlygyny gazanmaga synanýanlygyny görkezýär. Yurdumuzda iş yerlerinin yetmezçiligi, azyk önümleriniň bahasy we korrupsiýa bilen baglanyşykly problemalar barmy? Elbetde bar. Häkimetler olary çözmeň ýerine halka zulüm ýolundan gidýärler. Olar üçin iň oňy çözüt viza. Aslynda maksat adamlar Türkmenistany terk etmeli däl we olaryň gözleri açylmaly däl. Daşary ýurda näçe köp adam gitse, sonsuda häkimetlere hop güýçlenýär. Diýip Türkmen Helsinki fondy Türkmenistanyň raýatyny seçirler. Adam hukuklary guramasy pätkelçilikleriň kanunyna ters gelýändigini belliýär. Türkmenistanyň migrasiýa baradaky kanununda şeýle diýilýär. 18 ýaşyna ýeten her bir raýat islendik wagtda ýurtdan çykyp biler we islendik wagtda ýurduna gaýdyp biler. Bu pätkelçilikleriň hemmesine garamazdan Türkmenistanyň gidýän adamlaryň akymy durmaýar. Azatlyň habarçysy Safiýe Sultanowanyň sözlerine görä, şu günler Istanbulda türkmen raýatlarynyň sanynyň köpelenligi gözeýilýär. Soňky bir neçe aýyň içinde Istanbul'un köçelerinde Türkmenistandan täze gelenleriň sany epesli artdy. Olary milli eşiklerden we ene dilinde gürleýändiklerinden tanap bolýar diýip habarçymyz aýdýar. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň zemininiň ýartyny. Azatlyk radiosynyň 70 ýyllygyna bagyşlanan gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. 1950-nji ýyllaryň başynda Sow gurşuň ýitileşen nöwrüni antikommunist meýilli Amerikan jurnalistleriniň, publisistleriň we meşhur jemgyýetçilik işgärleriniň bir topary Russiýa halklaryny azad etmegiň Amerikan komitetini döretdiler we şu gün 70 ýaşynyň toýuny toýlayan Medved korporasiýasynyň düýbi şol komitetiň wekilleriniň maslahatlaryna tuturly. Azatlyk radiosyny 32 ýyl işleýän Halipa jurnalist 1953-nji ýylyň 2-nji martynda ilkinji bolup gepleýär Azatlyk radiosy diýen hemde ahyrynda inni biziň öz sesimiz bar. Stalinistik polisay terrori sizi watanyna hem bolmaklygy mejbur edýär. Emma biz daşary ýurtdan gorkusuz we päsgelçilikli sözläp bilýärsiz. Türkmen halkyna ýöllenen Murat Täsmiradyň ýatlamalaryny aýdylmagyna görä, bu komitet Rus syýasy uramalaryny we Russiýa halklarynyň milli komitetlerini bolşewizme garşy göreşde birleşdirmegi, jewitleşdirmegi maksat edinýärdi. Rus diline Osvobождение ady bilen efire çykan radio stansiýada 1978-nji ýylyň 8-nji noýabryna çenli Azatlyk radiosynyň öz başlyk türkmen redaksiýasy bolmady. Şoňa çenli ol Türkistan redaksiýasynyň, ýagny Orta Aziýa respublikalaryny we Gazagystany öz synalýan redaksiýanyň bir bölegi boldy. Türkistan redaksiýasynyň işgär sany bary ýogy 5 adamdan ibaratdy. Şol wagtda Azatlygyň Rus gurulundan beýleki redaksiýalaryna hem Ermeni, Gürjistan, Tatar, Başgyrt, Demirgazyk, Kawkaz redaksiýalarynyň her birine 5 adam işleýärdi. Murat Täsmiradyň ýazmagyna görä, Amerikan administrasiýasy Orta Aziýa respublikalary we Gazagystan üçin 5 sany aýry-aýry redaksiýanyň döredilmegini teklip edipdir. Emma Amerikanlar milli redaksiýalary döretmek meselesinde şol wagtky degişli syýasy komitetleriň, şol sany Türkistan Milli Azatlyk Komitetiniň, Türkeliň ýolbaşçylarynyň razyçylygy esasyny işläpdirler. Netijede Oktyabr rewolýusiýasy diýilýänden soň kurulan ilkinji Türkistan awtonom hökümetiniň başlygy bolan, soňra Türkistanyň syýasy emigrasiýasyna ýolbaşçylyk eden Mustafa Çokoy oğlunyň, daşary ýurtlarda işleýän beýleki syýasy toparlaryň Türkistanyň 5 respublikasyny geljekde bir döwlete birleşdirmek maksady,
Galyberse kadr meselesi Aman Berdimurad'ın ýolbaşçylygyndaky Türkistan redaksiýasynyň başga ýyllarda juda az adam bolup işlemegine sebäp bolýar. Emma bu sapaklar şol sanyny türkmen jurnalistikasynyň garaşsyzlyk tejribeleri, adamzat gymmatlyklary, şol sanyny millet atlyk uğrundaky tagallalary, tarihten çıkarılmalı neticeler vardı. Beýleki postsovet ýurtlarynyňdan tapawutlykda türkmen diline ýazylan ýatlamalar, çıkarılan kitaplar tasdan ýok diýerlik. Egerde Kazak, Kırgız dillerine azatlıkta işleyen jurnalistlerin ýatlamalary aýratyn kitap görnüşinde çıkarılan bolsa, olar öz halklarının azatlygyna gulluk eden şahslar hökmünde hormatlanýan bolsa, garaşsyz neşir bilen hyzmatdaşlyk edýän häzirki jurnalistler, interwiu berýän adamlar öz ýurduny degişlikde gorkurkusuz ýaşap işläp bilýän bolsa, türkmen jurnalistleri bu watyrgaýlyk üçin ýurtdan aýrylmaly. Käte gorky howaty rastyny ýaşamaly bolýar. Azatlygyň 70 ýyllygy tapgyryndan nowatdaky söhbetdeşligimizi ýaşaly jurnalist, ýazgy we synçy Hudaýberdi Hally bilen dowam etdirýär. Hudaýberdagy bilşimeli ýaly Azatlyk radiosi 70 ýaşady. Şoňdan birlikde siz Azatlyk radiosynyň düýbün tutan adamlar bilen hem işleşmek bagtyna müýesser boldyňyz. Gürleşmek, duşmak wagtyny müýesser boldyňyz käbirler bilen. Şoňdan birlikde de siz Sowet jurnalizminden gelip Günwatar jurnalizminiň içine düşdiňiz. Indi şu ýagdaýlar bilen baglykda öz ilkinji täsirleriňizi paýlaşsaňyz, radio gelen ýyllaryňyzdaky täsirleriňizi paýlaşsaňyz, sizi ilki bilen geň galdyran zat näme boldy? Günwatar jurnalistikasyna ýa Günwatar jurnalistikasynyň türkmen wekillerini? Men ilkinji gelen badyma şol döwürdäki bizim müdirimiz Muhammed Zerip Nazar öz ýanyna çağırdy hem azatlyk baradaky garaşlarymy sorady. Men Praga gelmedimden öň azatlyk bilen gatnaşyk açyp başlapdym. Negerem men Türkmenistandaky gatnaşyk açyp başlayan adamlaryň ikincisi bolsam gerek, ilkinji başlangıç Mergen Hümmedow diýip bir terjimeçi ýazjymyz bardy, şu tarapdan başlandy. Ondan soň Praga gelenimde menden ilkinji täsirler barada sorulanyny men gepleşiklerin umuman gowdugyny aýtdym. Şoň bilen birlikde de Türkmenistan bilen baglanyşykly berilýän materiallaryň azdygyny belledim. Hem de Ýewropada bolan beýleki ýerlerde bolan mümkinçiliklerden meselem Şirali gezip ýördi, şol döwürde Ýewropada Muhammed Berdiýew taryh ilmläriniň kandidaty ol gezip ýördi. Şolar ýaly adamlaryň mümkinçiliginden peýdalanmak barada aýtdym. Şol teklibi Muhammed Nazar Zerif beýle bir oňlamady, ýokşurdy. Biz berýäs diýdi. Indi häzirki döwür bilen deňeşdirenimde şol teklip şu wagt gowy amalaşýa soňky döwürlerde. Egerde azatlygyň jurnalistleri Türkmenistandan bolan habarlar tapsalar, onu şonu ilkinji ornunda goýýarlar. Bir taýýar materiala giden oklar ýöne öňkü döwürde şol taýýar materialy şol radio tarapyndan taýýarlanan materialy terjime bermek meýli ýokurudy. Ine soňky döwürde Azatlyk radiosy has türkmençe boldy. Has türkmeniň içine girdi. Şoňdan bir wagtda Muhammed Zerip Nazaryň türkmenstanly jurnalistler bilen gatnaşygy Guron adam hökmünde radionyň taryhyny giýrenligi bellenilýär. Şu arada siz näme aýdyp biljekler? Ipnazar bir topar adamy işe çekdi, hyzmatdaşlyga çekdi, şoňdan birlikde de azatlygyň gepleşikleriniň mazmuny baýlaşdy diýen pikirlerim aýdylýar. Şo siziň işlän döwürlüğiňizde azatlygyň gepleşikleriniň 1,5 sagada, hatda 2 sagada çykanyny aýdylýar, original gepleşikleriniň günne efire çykan. Şu ýagdaý bilen baglanykda nähil pikiriňiz bar? Bir hakykatdan hem şeýle Türkmen jurnalistlerinin yerlerdeki adamların Azatlyk radiosu bilen gatnaşygyny ýoly oýan Muhammed Zerip Nazar boldy. Ýene de gaýtalap aýtsak, ýazyjy hem terjimeçi Mergen Hümmedow Günwatara çykanyny Germaniýa gelenine onu öýüne çağıryp onun bilen gürleşip şondan ilkinji gezek interwiu almany başaran adam Muhammed Zerip Nazar. Şoň bilen birlikde Türkmenistana iki gezek bardy. Men bilişime görä Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Saparmurat Niyazowdan diňe Muhammed Nazar Zerip interwiu alyp bildi. Başga interwiu ýok. Niyazow bilen alınan ýa-da gurun olan interwiu ýok. Şu döwürde edilen hyzmatlar gaty köp. Ýöne şol döwürde muňa taryhy mümkinçilik boldy, şert açyldy. Şol döwürde
şeýle gatnaşyklary ýola goýmak aňsatdy. Meselem men bir näçe gezek Azatlyk radiosyna çykyş etdim. Men diňe öz mysalyma ýüzlenýän. Başga bir adamyň mysalyna däl, şolaryň hiç birini meni ol gizlin komitete çağırıp ýa-da beýleki gizlin gullukda hyzmat edýän adamlar öz ýanyna çağırıp maňa haýbat atmadylar. Hiç hili haýbat bolmady. Ýöne bir gezek men öz ýazyjymyza, belli ýazyjymyza Azatlyk barada çykyş etmegi teklip etdim. Ol merkez gazetlerde çykyş edýärdi. Sen şol sanyny Azatlyk radiosy bilen çykyş etip teklip etdim. Şonuň ýanyndan meni KGB çağırdylar. Sen näme üçin başga adama ünde geçýän diýip şol meselede men käýinje eşitdim. Şol döwürde 90-njy ýyllaryň ayaklaryna çenli, ýagny Türkmenbaşynyň at awraýy belinde galyp altın heykeli galdyrylýan döwre çenli Türkmenistan bilen gürleşmek, Türkmenistanyň jurnalistler çekmek yeňil boldy, aňsat boldy. Muhammed Verip nazar şol mümkinçilikden peýdalandy. Inni Hudaýberdagy siz şu türkmen intellektuallarynyň ýa türkmen ýazgylarynyň, türkmen jurnalistlarynyň şu mümkinçilikden peýdalanmak pursatyny ulanyp bilişleri ýa-da mundan çeke duruşlary bilen baglykda näme aýdyp biljek? Sebäbi bilçime ýaly şu Türkmenistanyň Saparmurat Niýazowyň şahsiýet kultunyň güýçlenme bilen birlikde köp ýazgy şahyr ýa-da jurnalist we intellektual adamlar, pikiri bar adamlar, pikirlenip bilýän adamlar jemgyýetçiligi pikirini ýetirmekden mahrum boldy. Emma olaň käbiri azatlygyň mümkinçiliginden belli bir derejede peýdalansa da beýleki bir topar adam köplük esasan azatlyk bilen hyzmatdaşlyk etmekden çekinli, ýagny öz intellektini, öz düşünjesini tabiinlige gurban etdi. Indi şu ýagdaý bilen barlykda näme aýdyp biljeksiz? Bir de ören bir kıyın mesele, megerem her bir adama aýratynlykda çemeleşmek gerekmi kadip pikir edýän. 1994-nji ýylda meni Azatlyk radiosyna çykyş edýänligim üçin SSR Ýazyjylar Birleşiginiň agdalygyndan öçürdiler. Şol ýygynaga meni özümi çağırdylar. Ýöňärden şonu da aýtdylar, "Sen watany garalýan, oňa şyltyk atýan, şonuň üçin seniň ornuň ýazyjylaryň hatarynda däl" diýip meni agdalykdan çykardylar. Şoň bilen birlikde özüni men komitetde işleýän diýen adam men bilen gürleşip meniň gaýrat etmelidigimi, meniň çykyş etmelidigimi aýtdy. Maňa göwünlük berdi. Ol ýazyjylar birleşiginiň agdasy sen bolma, onuň hiç bir tapawudy ýok diýdi, ýazýan zadyň üçin diýdi. Ýöne öz maksadyňdan bir halka hyzmat etmek, hakikaty aýtmak niyetinden el çekme diýip aýtdy. Şol mümkinçiligim boldy başaran adamlar üçin. Beýlekiler elbetde käbirler boldy. Diňe bir belli maksat üçin radioda çykyş etdiler. Şol radioda çykyş edýär. Onun sebäbi sorulanyna da özüniň haýsydyr bir işiniň, haýsydyr bir haýyşynyň amala aşmadygyny aýdýar. Şonu amala aşyrmak üçin komitetiň işgärleriniň ünsini özüne çekmek üçin çykyş eden adamlarym boldy. Soň olar şol çykyşdan elizdiler, soň gatnaşmadylar. Beýleki ýerleri öz wezipesi üçin, gowy aýlyk almak üçin şeýle de prezident bilen birlikde daşary ýurtlara gidip gelmek mümkinçiliginden peýdalanmak üçin Azatlyk radiosy bilen düýbünden gatnaşyk açmady. Inni bilşimiz ýaly Azatlyk radiosu Sowet döwründe şu metduat arkaly näletlerini olar hakda hatda film hem döredildi. Şol döwürde dönükler ýa-da haýynlar diýip makala ýazan tanymal türkmen ýazgysy Seyitniyaz Ataýew soň öz aýtmagyna görä, şoň bilen birlikde de onuň pikirdeşleriniň aýtmagyna görä azatlygyň esasy dinleýijileriniň biri boldy. Şeýle de olar Pravdanyň habarçysy bolan ýazgy Türkmenistanyň uly wezipelerinde işlän Rahim Esenew hem Azatlyk radiosy bilen hyzmatdaşlyk etdi. Indi şu ýagdaýa nähili baha berýärsiňiz siz ýazgy hökmünde? Olaryň pikir düşünjesinde dogrudan bir öwürlüşik boldymy? Şol öwürlüşik beýleki adamlara nähili täsir ýetirendir diýärsiňiz? Hakykatdan hem şolaryň dünýä garaýşyna üýtgeçlik boldy. Olar hakikata durmuşda bolýan ýagdaýa şertlere başgaça garap başladylar. Öňkü bir tennesiňen, ganynysiňen usul bilen däl. Hakikatdan hem ol boldy. Olar
öz işleri bilen, maksatları bilen belli derecede hakikata hizmet ettiler. Meselen Seyitniyat Ataev barada men bir näçe tanqidi bellik aýtdym, şol ýazan makalary hemde çykaran dokumental film üçin. Şunu Seyitniyat Ataev ýokşurdyr hem kabul edipdir şol öz täsirini. Şol döwürdäki radionuň habarçysy Saparmurat Öwürdiýewiň üstü bilen maňa ýetirdi. Şoňla birlikde Rahim Esenov hem şeýle olam nomer 1 kommunistleriň biridi. Nomer 1 bolmanydy ikinji garar öňdäki kommunistleriň biridi. Olam Azatlyk radiosy bilen gowy gatnaşyk etdi. Beýleki bir adam görnükli ýazgy Türkiş Cumawelli de Azatlyk radiosy bilen gowy gatnaşyk etdi. Meselen Türkiş Cumawelliň nalyş diýip bir publisistik çıkışı var. Ulu çıkışı milletin şu neşe belasyna, tirek belasyna gidişi var ada. Men buna gatı nalyş edýän, aglayan bizim derdimiz diýip şol möhüm meseleni, iň möhüm pikirini Azatlyk radiosynyň üstünden aýtdy. Azatlyk radiosu şeýle adamlara mümkinçilik berdi. Olar şol mümkinçilikden gowy peýdalandylar. Indi Hudaýerda siz bir söhbetdeşlikde şu Türkmenistanyny ulu wezipelerde işlän görnükli ýazgy bolan Rahim Esenov bilen daşary ýurtda ýürüýdi kılımlaryň doktoru bolan hem Azatlyk radiosynyň düýün tutan intellektuallaryň biri Aman Berdimradi mihmançylyga çagyranyňy aýtdyňyz. Bu elbetde belli bir taryhy döwürlerde, dürli lagerlerde bolan adamlar. Siz şolaryň özara söhbetdeşliginden ýa şolaryň birek-birege goýan hormat syýlagyndan nähil netije çykardyňyz? Şu arada näme aýdyp bilersiňiz? Bu arada meniň gurulasym gelýär. Hakikatdan bir şeýle boldy. Ol bizim öýümizde, bizim ýaşlygymyz Aman Berdimrat, onuň maşgalasy da ýanynda şeýle hem Rahim Esen bir saçyň başyna oturdular, gürleşdiler. Ýogsa Rahim Esen öň ilkinji nowatda Peýkan pyesasyna Aman Berdimrat'ı tanqidlapdy, soňky proza eserlerine de Aman Berdimrat'ı tanqidlady, ýa-da şonuň prototipini, şol tipdäki adamy tanqidlap geldi. İkisiniň duşşugyny şol ýagdaý ýatlanmady. Aman Berdimrat onuň bir gaty görjek bolmady. Sen şeýle zatlar ýazdyň, şoň üçin menden ötünç sora diýen ýaly talap bolmady Aman agadan. Olar gowgurrun etdiler. Ýöne Aman Berdimrat'yň bir aýdan wady bar. Geçen watançylyk urşuny nemis halkyny näçe tanqid etseler de, olar Hitleri ýok etmek üçin bir näçe gezek synanyş etdiler. Şol synanyşykda özüni gurban eden adamlar var. Ýöne siz Stalin'i ýok etmek üçin hey bir synanyşyk etdiňizmi? Hey bir şol ýaly ýagdaý boldumy diýip Rahim Esenov'dan sordy. Rahim Esenov elbetde hiç hili jogap berip bilmedi. Soňra şol umumy ýagdaýa geçildi. Şonu Rahim Esenov Aman Berdimrat'tan alyan aýlygyny sorady. Näçe aýlyk alyan diýip. Aman Berdimrat pensiýa alýar. Elbetde şol alyan pensiýasyny aýtdy. Şol 2000 Deutsche Marka ýa-da Nemes markasy töweregini pul alýar eken her aýda muň daşyndanam. Fronta gatnaşan üçin 600 German markasyny alýar eken, jemi bir 3000 German markasyna çenli pul alýar eken. Özüm Awstriýada ýaşaýan aýratyn jaý bar. Soňra Aman Berdimrat maňa hally diýdi. Hally, men şu pul meselesini agdamaly däl, ýöne men oňa ýörüýçe aýtdym diýär. Sebäbi Rahim Esenem urşa gatnaşdy diýär. Ol urşa gatnaşyp häzir näçe pul alýar? Men urşa gatnaşyp näçe pul alýan? Goý şonu deňeşdirsin diýip men şu zatlary aýtdym, ýogsa muny aýtmagyň geregi ýok diýip maňa düşündirdi. Ine şeýlerak ýagdaý boldy. Ýöne umuman ikisi parahat gürleşdiler, umutlyk bilen hem aýrylyşdylar. Başga hiç hili dawa ýa-da bir ýerini ýargarmak ýa-da bir ýerinden gaty görmek ýaly zatlar bolmady. Men şuňa şaýat boldum. Yine de şol duşlukda Aman Berdimrat'ın bir aýdan sözü berk ýadymda galdy. Ol maňa öýüniň salgysyny berdi, adresini berdi. Ýöne men ol bir wagtyna baryp bilmedim. Aman aga aýtdy, meniň goňşym diýdi, nemis diýdi. Ol nemis uruş ýyllaryna gurulşyk işlerini işläpdir diýdi. Ýagny akoplar gurmak, garmylar gurmak, beýleki goranmak, serişdelerini gurmak işinde işlän gurulşykçy, inженер, ýöne harby gullukçy diýdi. Men
şol adama her gedek duşanımda siz nemsler yesirlere gatı yoğuz darıştınız deyip aytyan dedi. Hudaýberdi hali söhbetdeşlige gatnaşyp beren bolduğuňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Hormatly dinleýijiler, gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.